Sonra olar Yeriko şäherine geldiler. İsa şähertleri we ulu mähelle bilen bu şäherden çykyp barýarka Timay oğlu Bartimey kör ýoluň gyrasynda dilegçilik edip otyrdy. Nasraly İsa'nın ol ýerdedigini eşidip, "Ey Dawud oğlu İsa, maňa rehim et" diýip gygyrmaga durdy. Köp adamlar ona sesiň çykmasyn diýip käýediler. Emma ol öňküden hem gaty ses bilen, "Ey Dawud oğlu, maňa rehim et" diýip gygyrdy. İsa ayak çekip, "Onu çağırın" diýdi. "Köre, dogumly bol, tur ýeriňden, ol seni çağırýar" diýdiler. Kör donuny bir ýana taşlap turdu da İsa'nın ýanyna geldi. İsa ondan, "Seniň üçin näme etmegimi isleýärsiň?" diýip sorady. Kör adam, "Halipa, gözlerim açylsyn" diýdi. İsa hem oňa, "Bar, imanyň saňa şifa berdi" diýdi. Şo wagtda bu adamyň gözleri açyldy. Onsoň ol hem İsa'nın izine düşüp gidiberdi.